Türkmenistanda ilatyň agyz suw üçünçüligi bilen bagly bökdünçlükler saklanyp galýan mahaly türkmen häkimetleri ýurdun Lebap vilayatynyň çäginde agyz suwunyň täze iri ýatagynyň tapylandygyny öýlan etdiler. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli suw hünärmenleriniň birnäçesi täze agyz suw ýatagynyň nä derejede arasadygyny we içmäge yaramlydygyny soraw astyna aldy. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň 1-nji iýulda geçirilen meclisinde vice-premier Şahym Abdurrahmanow Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasy tarapyndan agyz suw ýataklaryny ýüze çykarmak boýunça alınıp barlayan işler barada hasabat berdi. Korporasiýanyň hünärmenleri tarapyndan Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň we Çärjow etrawynyň çäklerinde Amy derýanyň çep kenarynda Boýrabad we Berden akawalarynyň kenarynda yerleşýän Türkmenabad meýdançasynda geçirilen hidrogeologik gözleg barlygy işleri netijesinde umumy meýdany 130,8 kilometre deň bolan agyz suw ýatagy açyldy we gorlary tasdiklandy diýilip TDH-nyň habarynda aýdylýar. Bu ýer Türkmenabad ýerasty agyz suw ýatagy diýilip hasaba alyndy. Bu ýatagyň suw gorunyň yerli ilaty arasa agyz suw bilen bökdünçsiz üpçün etmäge mümkinçilik berjektigi hem resmi habarda bellenilýär. Türkmenistanda hem ekrançylyk hem de agyz suw üpçünçligindäki noksanlyklar ýyllar boyu dowam edýär. Adatlyň habarçylary soňky ýyllarda bu noksanlyklaryň artýandygyny aýdyp, ilatyň agyz suw üpçünçligindäki problemalaryň tutuş ýylyň dowamında, hususan da Tomus aýlarynda ýyl-ýyldan ýüze çykýandygyny habar berýärler. Lewabyň käbir ýaşaýjylary welaýatyň çäginde agyz suwunyň täze iri ýatagynyň tapylmagy bilen suw üçünçligindäki bökdünçlikleriň aradan aýrylmagyna umyt baglaýarlar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan yerli suw hünärmenleriniň birnäçesi täze agyz suw ýatagynyň nä derejede arasadygyny we içmäge yaramlydygyny soraw astyna alýar. Olar munyň iki sebäbiniň bardygyny aýdyp, birinji sebäbini täze tapylan agyz suw ýatagynyň yerleşýän ýeriniň töwereginde suwuň hiliniň yaramazlygy bilen düşündirýärler. Hakykatdan Türkmenabadyň we Çärjow etrawynyň çäklerini 6-8 metr çuňlukdaky ýerlerden ýörüýten nasos arkaly suw çykaryp bolýar. Ýöne bu suwy içip bolmaýar. Ol çägeli, duzly we tagamsy bolup onuň düzüminden demir köp. Bu suwy gaýnatman içiňne içiň çyşýar. Bu ýer asty suwy içýän hojalyklaram bar. Olar öýlerini agyz suw turbolary çekilmedik hojalyklardyr. Diýip yerli hünärmen belledi. Ol Türkmenabadyň we Çärjow etrawynyň ähli ýerine lagym suw turbolarynyň çekilmändigini hem ünsü çekip öz aladalarynyň ikinji sebäbini şeýle düşündirýär. Her hojalyk öz howlusyna kvadrat görnüşine ýörüýte çukur gazyp hajathana we beýleki zerurluklar üçin kanalizasiýa gurýar. Bu çukuryň çuňlugy her hojalykda her hili bolup olaryň her birine adından 5 tonna hapa suw ýeşýär. Bu çukurlar dolan soň öý eýesi asenizator awtowlugyny çagyryp şol suwy çekdirip aldyrýar. Adatça aýda bir gedek çagyrylýan bu ulagyň tölegi 150-200 manada deň. Ýöne iň gyzykly we yaramaz ýeri köp hojalyk şol çukuryň gapdalyndan ýene-de bir çukur gazyrýar. Lagym suwunyň hapalary birinji çukurda galýar. Ikinji çukurda hem kaçok diýilýän turba kakdyrylýar. Bu turba lagym suwlaryň ýeriň aşagyny berýär. Bu näme üçin edilýär? Şol asenizator ulaglaryny gaýta-gaýta çagyryp pul sarp etmeligi üçin edilýär. Netijede siz pikirlenip görüň. Näçe hojalyk ýeriň aşagyna hapa suwy berýär. Bu hojalyklar häkimetleriň täze tapan suw ýatagyndan 1 kilometr uzaklygyna ýerleşýär. Diýip hünärmen belledi. Adatlyk suw hünärmenleriniň aýdan aladylary barada Lewabyň suw edarasyndan we Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Şeýle-de ýokarda aýdylanlaryň öňüni almak üçin haýsydyr bir çäreleriň göz öňünde tutulýandygyny ýa tutulmaýandygyny hem anyklap bolmady.